Hoş gördük. Toýlar gutly bolsun. Ojagyňyzda şeýle şatlykly toýly günler kän bolsun. Ömürjikleri bolsun. Ýegenjigimiziň inşallah bagt toýlarynda hyzmat etmek nesip etsin. Tam toýlar gutly bolsun. Indi şul aýdymy ýörite islegler üçin ýürek. Biz şykylsa aýak düşenok diýýä-de. Sýomka görkez oňa. Aýagymyzam gum. Hawa, bula geýipdir kowşuny. Hawa, ana Döwran janam biz bilen. Hawa, bu gün sowmestny işleýär, sowmestny hemme. Sowmestny hemme güýji ulanjak bolýar. Letni aýdym-da. Bu gün Mekan Ataýew boş durdy, geň gördüm aýna. Hawa, hawa. Klibe-de elleýär, energiçny bratany, hiç garranok, garramaýar. Ýaňy tozadyp gezip gidensiň. Görmedim-dä. Döwran, maşynyňy yza ber sen. Mekan şo kresla. Don berseň o-da tozjak. Deňiz beren diýseň, düýbi görnüp dur, dag beren diýseň, dagyňam depesi görnüp dur. Nämedir bir zatlar alyp sowgat eden diýseň, türkmençilikde ýerde goýsaň sil alar, ýokarda goýsaňam ýel alar diýilýär. Ynanýaňyzmy biz bütin dünýäni sowgat edip berdik, ýöne Rejepowlaryň agzybir maşgalasynyň özleri sadalykdan, päklikden, gözellikden ýugrulan bir uly dünýä, elmydama-da dünýä bolup ýaşasynlar. Toýlar toýlaşýar. Ýagşy daýa aýt diýýär beýle sowgat beresi gelýän bolsa toýdan alan hakynyň 50 prosent skidka etsin diýýär. Ideýa gowy, ýöne öň alyp goýuldy-da puly. Nesip bolsa indiki toýda 50 prosent skidka ederis. Taýyn bolma. Taýyn. Deprekçiler topary. Mähriban dostlar göni ýaýlymda Ussat Ýyldyzlar TV. Bu gün Babajan aga bilen myhmansöýer Lebap topragyna barýas. Hereketde gidip otyr. Nesip bolsa bu gün Lebapda ýene Rizzet Farhad Öräýew hemmämiz bile nesip bolsa Lebapda. Gidip otyr Lebap. Agamam al şu agamam al. Ana gelýär agam gelýär. Lebap iline. Iske tezirden al tezirden al aýt agam. Tezirden. Essalamu aleýkum. Gelýäňizmi? Essalamu aleýkum. Sagman gelýäňizmi? Hany onda Lebap iline sagmanja baraly. Bile Lebapda Nesip bolsa. Ýuwaş ýuwaş köpelýär. Ýolda ýene tapylýar. Kofejimizi aldyk. Hä, energiýajyk alyp, ondan nesip bolsa bu gün Türkmenabatda, Türkmenistan toý mekanynda gum edeli. Alyp geliň. Daway gitdik. Men postoýan şu aýdymçy diýip duran paçyp diýýärler. Essalamu aleýkum dostlar. Ot durmuşda bir hereket etseň, bir risk etseň, ne tolko sen uspeha garap barýaň. Uspehyň özde saňa garap gelýän eken durmuşda. Meň halaýan artistim, uwažaýt etýän adamym özi aýtma Türkmen hausa gelipdir. Spasiba. Salowmaleýkim ildeşler hemmäňize näme diýeýin iň süýji tagamlar iň gowy arzuwlar Allajan nirde gezsegem duzumyz bizi birikdirip dursun şeýdip nirde kim näme bilen meşgullanýanam bolsa ajygan wagty hemmämizem bara bir aç adam dary ajy doýurmak ol iň uly sogap Kafeň ady Türkmen House. Spasiba. Ene ýanymyzda Dessan dostumyzam bar. Bilelikde myhman ýene alarys brat, bagyşlarsyňyz biz bilmedik, taýynlanmadyk. Po-drugomu oturaly, nesip bolsa çaýyň 15 sany başynda. içiberseň bagyşlaýan. Mesele ýok brat. Spasiba, spasiba. Gitarajagaz çalyp nesip bolsa oturmak nesip etsin brat. Spasiba. At duşy, rебята, вам спасибо.